Yüreğime düştün. Halis yüreğime düştün. Bana görmesene koyma. Näme meni kovmak üçün allyňmy? Owa, bar gitsene. Giderin, näme gitmän? Maşgalanlar zaman işleýän bolsaň, onda sen arzuňa ýetdiň. Gitjekmen. Bar git. Dört tarafa kim bilen takmaya? Nerede koydum kanayı çıkar? Arzu etmändiňmen. Ata sen şunu özleýänmi? Haydım. Berekella. Geç kıydım. Tapman oturdum daha oğlum. Otur kıydım. Hani ene. Görýämiň kıydım. Bolup görüşümden utan. Diline tereden mi? Wagtam geçýär o. Senden Halis ýerdim o men. Durmuş kuranyňyzdan näri hiç oňy sürmär etdi. Bundan näçe näme söýýär sen menden? Ece biz nere var ya? Alkit çağılaňam. Hepde de bir tapar baran görmäli. Men bu durmuşdan Halis ýerdim lay. Mene midar boldum. Beýle de bir durmuş bolarmy? Nerden saňa durmuşa çykypdyr men bilemok. Sen iki çağan bolýança kime näýlädimi durmuşa çykanyň bilemokmy? Ýene de adamy göwüň getirokmy? Ne bileýin? Adam mı kan öýdüpdir? Ýörüm. Eşdäňmi? Ece nere var ya say? Hakandan daşrak ýa. O ýeriň ma bolsa bar gitiber. Dodaýam. Çağılaňam barar git. Kellem diýjalar gaýty. Hawa, sen bissiz durmuşun kedille. Hayır edem açalar Dursana. Gel oğlum. Doğru aýdýar. Bana şu durmuş gowy. Ýaşy ömrümde tek ingerdiňe sarp et bidar boldum men. Görelany haçan dowam ederke. Ýör gyýdym. Ece biz gitmeýärler Hakan ýanyna. Atapy. Gelini çek menden. Şu dediňi ýygnamasaň, menden oňuly garaşma. Ata. Näme Ece hemişe gidip barýam. Bak bağlacığım. Çekinme, korkma. Ödün menli olup kim akıl verecek? Bar. Oğlum. Barman dergel hani. Haw kaka. Adam ne düşünsüp bolanok mu oğlum? Utanamok mu? Yok haw kaka. Düşünmek diýen zat bolmaz. Gowsy gözüme görünmedi. Kellem diýinçalar, men kellemi diýinçer kaka. Sen gowsy diýinçal oturup goşulma. Kaka, enne sevişmeyin de. Ayırşmayın da. Bilece yaşayarlar. Wah, gyýdym jan, gorkudaýdymmy? Agam biraz gahary geldi.